Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Matumul Pragynyň 300 ýylyna bagşlanýan gepleşikler tapgyrynyň ikinji bölümini dinlemäge çagyrýarys. Dünýä türkmenleri programmamyzyň geçen sanyna Özbegistanly intelligensiýa wekili, gol ýazmalar toplaýjy Komil Nurjanow bilen hem de Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haly bilen geçiren interwýularymyzy dinleýijilerimize eşitdirdik. Nowatdaky gepleşikde Türkiýede ýaşaýan asly türkmen sakraly intelligensiýa wekili Abdurrahman Düýeji bilen hem de başga ýaşaýan Awganistanly türkmen jurnalisti Şamir Dangul Murady bilen geçiren söhbetdeşiklerimizi dinläp bilersiňiz. Abdurrahman ağa gepleşimize hoş geldiňiz. Dünýä türkmenleri programmamyzyň soňky 2 sany Günnogorun akyldar şahyry Matumul Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyna bagşlanýar. Bu gepleşimizde biz siziň bilen Matumul Pragynyň mirasy barada gurrun etmekçi bolýarys. Ýazyjy Hudaýberdi Haly Pragyny okeana deňedi. Siz ýazyjy alim hökmünde Matumul Pragynyň eserlerinden eri şargaç bolup geçýän umumy adamzat gymmatlyklary barada kelamagdy gurrun berip bermesiňiz söhbetdeşigimiziň başyna. Salam maksat hem de salam bolsun hormatly dinleýijilerinize. Mahtumly Gimir Umman, Düýfsüz Umman. Şol çyna men gysga jaýda innaş. Mahtumlyň umr gowmyň etmeň biri. Şol professor Berkde şonu Cemşit Jamany meňzetýär. Cemşit Jam diýeniň şonu seredeňni dünýäde näme hiren görjek bolan göre bermeli. Mahtumlyň goşgularym şeýle. Her bir temada türkmen üçin ýaşaýyş kitabyny ýazdyr aslynda. Onda din var, ahlak da var, sosial meseleler var, siyasi, türkmeniň hawaşy, tarihi. Bir türkmen üçin näme isleşe şoň üçin bar. Şol şeýle men ýaşaýyş kitaby diýen. Mahtum bola. Ondan şol her zat bolandan her kim şoň bir tarafyny tutjak bolýar. Ahu molla bolsa şonu öýdýän din adam görkezjek. Biraz meselen sosialist bolsa o tarafyny aljak. Seýgi bolsa seýgi tarafyny. Ýöne mahtum boly. Mahtum boly şol. Türkmeniň ýaşaýyşyny, bütün barlygyny, geçmişi, geleceği, düşünjesi, filosofiýasy, arzulary, irfany, tasawwur hemme zat görüp bolýar, şeýle görýän men. Ege bir taraplaýyn görkezim gelmeýär. Matumul Pragynyň aramygaky Iranda ýerleşýär. Pragynyň türkmen dilinäki eserleri Iran türkmenleriniň arasynda söýlep okulýarmy? Onuň eserleriniň täze nuskalary Iranda türkmen diline çap edilýärmi? Birem şol Matumul Pragynyň Türkmenistanda 300 ýyllygy bellenilýär. Iranda da şeýlemi? Ine şol dogry meseleň güçne bardyňyz. Maksat birinciden Mahtumly atamyz türkmenleriň ruhy atasy şol. Türkmenistan bolsun, Türkmenler bolsun, Awganistan türkmenleri bolsun. Mahtumlyň öýdem şol türkmenleriň häzir bölünmedik ýurdunyň şahyry. Şol üçin her ýerde söýülýär, gowurlýar bir sembol türkmenler üçin. Türkmen herade Iranda kitaplar çap bolup dur. Özüni şoň goşgulary bilen ýetişdik. Bagşylar aýdymlaryny aýdyp otyr. Hatda özüm şonu farsça terjime etdim kitabyny, Mahtumyň saýlanan goşgularyny. Iranda da tanalýar Mahtum boly. Indi ikinji şol aýdan radyňyz bar. Şol Mahtum bola geň tarapy, öňden gelýän bir tarih boýunca häzir şu türkmen herade gadyndan tutulýan şol ýyl dönüm dogum güni 291-nji ýyla deň gelýär şol. Ýöne täzelikde 3-4 ýyl bolum, 5-6 ýyl bolmy? Türkmenistan hem edil şol türkmen herade tarih bilen şol 291-nji ýyl bolsa, bugünkü geliş tertibi bilen 291-nji ýyl bolmaly. Ýöne soňky barlyk zatlar geçendirler da elbetde. Şu wagt 300-nji ýyl tutýar. Türkmenistan. Edil şu wagtyň özüne türkmen herada 291-nji ýyl tutulýar. Men bu taýda haýsy dogurdur oňla işim ýok ha. Şu meseleni aýtjak bolýan. Ikisi bir türkmen, ikisi bir dille, arada bir çizgi sergeret bar. Ondan Mahtumlyň doglan ýeri, ölen ýerim türkmen herada, Hacıga uşan, Gerkede kitabyny geçip otdyk. Siz eger şonu üýtgetjek bolsaňyz, şol dogry bolsa aýtýan tarihiňiz, şoň doglan ýeri bilen, türkmen sehrada tutulýan ýeri bilen bir utgoşykly, saatlaşykly, geňeşli etmelärmi? Sonra berjek bilen. Türkmenistandy täze barlaýjylar şeýle çykartsa bolýar, hormat goýýar. Ýönetim konsollugyň bar Iranda, gelip gidip du adamlaryň bar. Mahtumlyň komiteti bar Türkmen sehrada, şonu tutýan ornaýan idaralar bar. Şolarla gürleşip häzir şu netije etdik. 300-nji ýyl tutýar. Siz hem şu sebäplere görä 300-nji ýyl tutsaň gowalar diýip maksat berip bolýar-da. Şonu eden oklar geň tarap. Ol üçin o taýda 300-nji ýyl taýda 291-nji ýyldan bir adam bir şair. Şo taýda arada bir saarlaşyk geňeş maslahat ýok. Çok kemçilik var. Yok men şol İran tarapdakiler bilen ağla bağlanışık korup ara bağlanışık. Şu maslahat geçirmeli şonu aýdasym geldi.